Özünün tebiği baylıkları bilen ulu gyzyklymy diýen köýtünde sebäpden soňky döwürde giňmeçöli işler ýabanlaryp, alayda da bu ýerlerde syýahatçylygy we senat puduklaryny ösürmekligi giň mümkinçilikler açylýar. Aslında köýtünde sebäpde diňe bir baylyklaryň mekany bolmany eýseme gözellikleň, täsirlikleň ajaýyp meskenler. Ýylyň islenik wagtynda gözellikleri we senatyň gojaman köýtünde melhemlik häsiýetli Gaýnar Baba çeşmesi, 47 ummurdere, daray derejeli dinozawrlaryň aýagylar saklanyp galan täsin berentlik dürli gowaklary göreni haýran goýup, dünýäniň jahan keşdelerinde şerde alymlaryna giň gyzyklanma dörediýär. Goroxananyň sebätini ösümlik hemem haýwanat dünýäsiniň seýre görnüşleriniň gorup saklanypmagynda uly orny borup olary öwrenmek boýunça alymlar tarapyndan ýygy işler geçirilýär. Türkmenistanyň tebigaty gorumak jemgyýetiniň Lewapurat bölümine berelik guramagyna geçirilýän baý many mazmuny ýoglany wagty ýetiga işleri, okuw maslahatlarynda dürli duşuklary, arkada prezident bilen parafatly başçylygyny, berkarar watanymyzda alınıp barlayan ekologiýa syýasatlaryny durmuşa ornaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Ýeri gelene belläp geçdi Goroxananyň işgärler tarapyndan dağ tebigatyna mahsus agaçlardyr. Gyrmysy agaçlary Goroxananyň çäklaryny köpürtmekde hemem ösürip ýetişdirmekde netijeli işler ýoly goýlandyr. Dağdan arşa kerkaw ýaly dürli görnüşli agaçlar baý ösümlik dünýäsi bilen gurşulyp haýran galyjy dağ gözellikleri bu töwerekde hakyky tebigy ýadygarlyklar döredipdir. Durus uly çeşmeler täsini ummurdara şaglygy, dürli görnüşdäki şol sanda möhüm ulmy ähmiýeti bolan gowaklary, baý ösümlik dünýäsi bilen bedeleni göz ýetmez giňişlikler, gyşu ýa-da ýaşyl oturuny arça tokoýlyklary tebigatyny ajaýyp talaşgyny emretirýär. Pasalan sultany Gürkana baharana dowam edýän häzirki ajaýyp pursatlaryna da gözellikleri hemmeni haýran goýýar. Köýtündagyň biodürlügi 1171 görnüşden ibarat bolup, olardan 988 görnüşi ösümlikleň, hemem 183 haýwanat dünýäsiniň wekillerdir. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleň aglabasy dermalyk häsiýetli bolup, hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermalyk ösümlik ratly ilmi ensiklopedik kitaplaryny özüniň ajaýyp beýan tapýar. Deňiz derejesinden 3139 metre berentlikde ýerleşýän Aýrybaba beýikligi Goroxananyň merkezi böleginde ýerleşýär. Köýtündagyň iň bir täsir ýerleriniň birimi Hojoýpili owasynyň golaynaky dinozawrlaryň ýylarynyň saklanyp galan täsir ýapgytdyr. Täsir tebigy ýapgytda dürli ululukdaky ýylaryň 2,5 oglarynyň bolmagy dinozawrlaryň bir näçe görnüşlerini şu töwereklerde mesken tutanynyň habar berýär. Daşlan güdüne düýüpli möhürlenen büýük gadymy ýylar köpden bäri öwrenilip, alymlaryň üns merkezine galýar. Köýtündagy özüniň owdunlygy bilen deňsil taýsy 47 ummurdere, daray dere, tutly depe, arnap tokoýgy köýtün köli ýaly täsini tebigy ýadygarlyklary bilen meşhurdur. Özüne çekici üýtgoşuk dağ dereleri hemem jürgeleri ösümlik dünýäsi bilen bir hatarda haýwanat dünýäsiniň wekillerine de baýdyr. Burma şahry dağ tekeleri, telkidir möjekler, geçgaplan ýaly haýwanlar, guşlaň dürli görnüşleri, käkirikler dere torgoýlar, bürgütleň uly topary dağ tebigatynyň gözelligine gözellik goşýar. Köýtündagyň esasy täsirlikleri garly gowaklar ulgamyna jemlenenler. Häzirki döwürde gowaklary almataýdan içkeni öwrenmek maksady bilen ýygy işler alyp barylýar. Sebäpde 60 ogly ully kiçili gowaklar bolup, olardan 6-sy tebigy ýadygarlyk hökmünde ikrar edilenler. Çünki bu gowaklary özleriniň almy gözellik syýahatçylyk gymmatlyklary boýunça ören ähmiýetlidir. Şol gowaklaryň ähli hem garlyk owasynyň günnäwründe köýtündagy ýaşanyň demirgalyk eňidinde deňiz derejesinden 650-850 metr aralykda ýerleşýär. Gowaklarda suw damjalarynyň syryp akmasynyň netijesinde ýyllar, asyrlaryň dowamyna minerallaryň tebigy ýagdaýdaky owadyny keşfi emele gelipdir. Gowaklan häzirki döwürde giňden öwrenileni hemem iň ulusy özüne çekici täsirlikler bilen köpleri haýrana goýan gap gotun gowakdyr. Oňy umumy uzunlygy 56 kilometrden geçýär. Syýahatçylyk infrastrukturasy barha kämilleşýän edil ülkemizde şeýle owadyny tebigy ýadygarlyklary almataýdan içkeni öwrenilmäge degişdir. Temiz howasy, ullukçyly dürli suwly çeşmeleri, göre arça tokoýlyklary, ajaýyp dağ tebigaty bolan täsin öwrenilmäge garaşylýan gowaklar bilen özüne çekýän dürli haýwanlar hemem ösümlikleri baý büýük gözelliklerine täsin ülkesiniň jahan keşdeligini gulläwsen meskenne öwürjekdigini anamly aýdyp bolar. Goroxananyň az bir işgärleri tebigaty barha gözelleşdirmek, almy nukdaýy nazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikler döredeni gahryman arkadamydan tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar.